Gadagan. O ýer goralýar. Senden nämäniň gadaganlygy, nämäniň gadagan däldigi soralanok, sen bize geçelgäni görkez. Işiňizde üstünlik arzuw edýän indiki wideolarymyzda görüşýänçä. Çao. Buňa seredo gülüp ýörşüne seret. Okuwçy wagtym mollumyz diýýärdi-de, şu okamasaň mal bakarsyň, çopan bolarsyň diýip. Hudaýa şükür mollum, men-ä okadym, aljagymy aldym. Ýöne şu mal bakyp çopan bolup ýörenlerem ine aýdymçy bolup, TikTokda bar reklamany özleri alyp ýörler-de. Ýa mollum o wagt TikTogyň çykjaklygyndan habaryňyz ýokdumy? Guwanç Malçy janyň sag bolsun agam, degişýändir, gülüşýändir. Sülgün. Salam. Şundanam bizar-da, salam. Seni görsem, goşgy bilen gürleşesim gelip dur-da. Allajan, näme goşgy? Aý, ýüzüne aýtmaýyn-da, utanýan. Şu jaş ýerde durup aýdyp beräýin-dä, hä? Bolmaýamy? Aýdyber, diňleýän. Çigit çipsi kukuruz, mango kiwi, bananas sen, çüpi çipsi kinder, hasar köke, bars şokolad sen, Nescafe nan puresiň, marmelad ýunus sakgyç sen, çaý kofe moloko, trikoroçka köke sen, Head and Shoulders pantinim, Daf arko famsyň sen, Rexona niweýa žiledim, bingo Baýram kremim sen. Oh jansyň sen. Yrdyň sen. Öw. Başlyk sen. Näme işläp dursuň? Täjirsiň sen. Tutuş marketsiň sen başlyk jan. Näme işläp dursuň? Gije gündiz. Aý sanap otyryn gije gündiz. Pikirim şu market bar o meňki laý başlyk jan. Işde gyzlardan başga işiň ýok öýdýän a seniň? Ýok ba başlyk jan. Işim ba başlyk jan. Ylga. Ha? Hä, bir dostum gelýär. Haw, 130 kilo. Näçe wagtdan bäri göremok, birinji sapar görüşjek bolýar, näçe wagtdan bäri göremok. Onda? Hä, gelýär, gorkuzarly özem siz-zire. Onda? Ýüregim serçäkiden beter. Nädip gorkuzjak ol? Näl gorkuzarly diýseň, sen şu taýda ýat. Onda? Men-ä şu kesem baglansyn, üstüňi ýapyp. Şu taýda ýataýynmy? Şu taýda ýat, şu taýda. Ö, dost diýençäm, çykaýmagyn, ö! Bolýa. Ö! Bolýamy? Bolýa diýdim, bolýa. Çykaýmagyn diýýän. Ö, gowja ýapaýyn-a, görünäýmesin aýagyňa. Çykaýmagyn, ö! Bolýa. Gelýän, göni. Gelýän! Aý bile! Toktaý bile! Aý bile! Toktaý bile! Haý sen bana.